Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Arada bir tanış oğlan aytdy maňa. Agam diýdi, "Şunam şunydy, men sin etdim on beýleki Merkezi Aziýanyň şol milletleriň içine şunu akyl ýok, türkmenne bar şol. Ha? Agyryňa çydasaň 1000 ýaşa diýilýär. Mundan beterem bir agyry bolmy. Ha? Men haramda sana yüzlenecek bolýan. Sen şu milletin başına gelen belaların hemmesinin jogapkary sen. Sen bir zady düşün. Bu zatlaryň hiç açanam ýöne gutarmaz be. Sen öz ýanyňdan mara yara bardyr, ya sen arkaňda adam bardyr. Dogry. Sen mara adamdan bu senin töwürüňden, bu adamdan habary ýokdur diýip pikir edýänsiň. Emma sen edýän bolsaň biziň habarymyz bardyr. Hemmesi aýdandyr. Ha? Sen ölüpsiň diýip. Ýöne gelli kärde aýdan näler? Näme üçin aýdanmak? Meň habarym bar. Sen niýde? Ha? İskender Müllüýkow bassyň gapdaryndan 3-4 sana adamyny bassyň. Ýöne sen ýekiji ädim niýe gymylasaň biziň habarymyz bar. Bizi ýalňyşdyran ýeriň ýokdur. Janyň çyksyn. Düşnükmi? Janyň çyksa da bize habar gelýär. Bize nanýarlar. Sana da edýän men. O sen gapdalyňdaky tilkiň bar. Daşary ýurt ministri Raşid Meredov. Sana da edýän. O sen mara talibanlar bilen beýlekler bilen aram gowy gerek bolsa gaçar ni pikir etmegin. Bir ädim edip ýetişmersiň. Çary kel. Ömrüňi sen şoň töwereginde. Ömrüňi sen şo prezidentiň şol ýanky neme Jan Penasynyň töweregine men bilýäne. Ha, seni men gatgy tanýan. Gatgy tanýan Göktöpeli. Keçelerden nämse? Ha, juma keçen garnaşysyňda. Men siziň hemmäňi de belet. Bu zatlar, şu edilip beren zatlar, bu milletin gırgınçılığı, goğluk bilen gutormaz. Näçe özüňe siz edäň waktyna. Waktyna kömek etmez. Belaň nirden gelip, haýsy tarapdan geljegini bilmersiňiz. Milletin öňüne durup bilmersiňiz siz. Düşnükmi? Siz milleti şu durşuna gyrıp, şuna salyp beren bolsaňyz, ýeri giç jogap bermeli bolsaňyz. Pawan götürüp beren ýigitler men size de ýüzlenýän. Gaçmagy ýetişmersiňiz. Eger siziň mara päliňiz adyp hana nökerlik edýän bolsaňyz, onu halkyň öňünde jogap berersiňiz. Gowja pikirlenen edýän işini diýip. Ýeri giç jogap bermeli bolsaňyz. Halkyň haky bar. Narod emeýt prava.